Kaka salamu aleyküm. Sağa mani ördünüz mü? Ördük äwel oglum. Kaka näme boldy? Oglum, ýaňy atlar görenip taşsyksam at ýatakda bir dukurdy bar eken. Iýinjalygym bolman, baryp görsem bedewlen biri. Kaka atlara näme boldy? Ölüyor bu dağlar. Yöne derdim hükman derman tapan köpekler. Bilen de kınçıma yaşlara katlaşırdı. Oglum, seninni beýdip wagt ýitirip oturma. Barda goňşy obadaky eýeberdi Seýsal gaýt. O bugurdan lukmançylyk edýän adam. Hökman bir maslahat berer. Ýör beýdip oturma, wagt ýitirmäli. Ýör balam, ýör. Anwar. Ine, şundan biraz qasak. Ine. Ne? Şundan biraz qatmaly. Ya, kitap diýmem, şuňa diýäýsin. Urasam oglaýarly. Bilen beýle howsalaly görnýärli. Seyfa, salamu aleyküm. Wa aleykumussalam oglum. Kakam yürüyü tuğratdı. Atlan bir yaraman yatı. Vakay. Ne molyanı bilip bilemiz ok. Yatan yerinden kalp bilen o atımı. Siz görəyətiniz qovu olacak. Wah oglum, ustagan bedewi yaramayan bolsun, onu lukman görerse oglum. Hani sen bir sellem garaş. Häzir men şu doğunum revini atayın. Häzir. Hani. Yürü oglum. Uy, dur hani. Kitabı almasak bolmaz. Bir täkin kitap. Hökman gerek var. Ine boldy. Yürü oğlum. Getirin Seyit ağa bana vereyim. Vakay, sağ ol oğlum. Alet etme oğlum. Emmez gülyalı var. Ya, görəm onu. Ine de Seyit ağa. İrdenden ve her şey edip yatşı da canım oğlum. Kıssanma hani. Häzir göreli. Vah. Janawari. Al kaktıra. Kızık gelen ata su versen oğlum ayağını alabilmez. İçi bozular, soğuklar. Ine görýän terewini. Yapýan bir gada gittir. Belki otun arasında akbaş diýdimi, sığa diýdimi, bir yarama da tiyen bolaýmasa. Näme diýsen oğlum? Ýör häzir kakan ýanyna baraly. Şu ýerde maslahatlaşaýarys. Ýoksam olam al edip garaşyp oturun. Ýör oğlum. Bertcan, bir de hey umit bami. Vah, ilki bilen o janawari ayağa kaldırmalı. Ondan görüyorsun. Şu vakt, şu dağ devtiyen yavani ağacı yoruncudan molayda em mordula. Men onu canıma yaman köpek dağ üçün şu yoruncanı hükman getirir. Oğlum, kıssanı alacak kalan olmaz. Bilmen sana ilki bilen ağacı yorunca barada adıcık düşünce vereyim. İn oğlum. Hormatly prezidentimizin Türkmenistan'ın dermanlyk ösümlikleri adlı kitabına ağacı yorunca barada deňişleýin düşünce berliýär. İn oğlum. Şolatın suraty. Seret, beýle kotlardan hakyt saýlanyp duranlar. Ota alyp gelenden soň oğlum, hökman menden habar tutkun. Galanam Allah orsa özümiz alıp çykardy. Han oğlum, şunu bir surat al. Hani?
Erek dağım, kaka mama ala dediyanlar. Gel goýsaňa jaň edeli. Kaka salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Oňatmaýar daýlan. Şükür özüň nähili. Gogo, Hudaýa şükür. Köpetana heli. Ganimat. Köpetağım Lukmanyň eminden soň inni otyp başlady. Tawol kaka. Hoş habaryň üçin taňry ýalkat. Oglum sen näetdiň? Seysiň salgy beren ýerine sagaman bardyňmy? Owa kaka. Berekella. Megerem eýebertiýiň aýdan ýerleri, ajýorun jaň bitýän ýerler şu ýerleri bolsa gerek. Öyleme gaýrat ede oglum. Bor kaka. Sagaman çegel oglum. Nesip bolsa. Gijan rahat bolsun. Erek dağım, köpek dağıma bir neme bär we kurapdyr. Nesip bolsa ertir, urjak ajýorun jelterini bolýyn. Nädersin köpek dağım galypdan berdi. Hazır ötmäge, şu jülgeden, şu giyjeden o pursat ýokdur. Dutaryňyl, zerurly bolar diýip kakam ýöne aýtmandyr. Yok, o men taçabay. Erek dağım jahan aýak talypdyr. Ýetip edenden inni men dağa çykyp, otuň öldügüne çykaýyn. Ine şolotda.
bu gün örtan yatyan nerlerin. Oy Allah can. Peygamberler yorgudu olsunna. Batır canın can sağ olsunna. Men var su içeyin. Köpet dağım, sen ayak basışını, yurup çapşın görümde, sen sağalanını duydum. Inni men vatan ulluğuna arkayın gidip biler. Nesip bolsa aýlawlarda sen bilen ulu bayrak garalar. Hoş köpet dağım. Kaka men gittim. Oğlum hani bir ayak çek. Batırcan hani gel beri. Gel yanıma geç de otur oğlum. Kaka, Oğlum atadan netihat alan oğul ket huda bolur. Eneden netihat alan gayr keyvanı var deyiptir. Ata babalanma. Oğlum öňüňde watan goragydur. Şonam abry bilen tamamlasaň anaň soň seni öýle işikledi bersegem bar oğlum. kaka. Garabgullukdaky borjum ýerine ýetirmekdäki höwetime hiç şüpheňiz bolmasyn. Nesip bolsa ýüzüňizi gyzartman kaka. Galannam harby kasam kabul edem daýdar. Berekella oğlum. Watany goramak mukaddes borçdur oğlum. Düşündüm kaka. Bar oğlum ýoluň hak bolsun, ýollaşyň hak bolsun. Sag bol kaka. Mümkünmü? Eliňi öňü tut. Barmaň arasyna at. Gözüňi yum. Açay. Na. Anam edip bilersiniz. Sağ olun. Salam. Mümkünmü? Salam. Geri verin. Aydym. Bana boyunun ağramının ölçeğini alıp ber. Faz bilen attan başga-da dünýäde gözellik bar eken. Geçeyim. Hawa. Bağışlan, Ceren anlayını. Şemsat bayramından har vekil çağırıyor. Aydym gidiver sen, men özüm ýazaryn. Bolýa. Siz barlaqlardan geçmeňizde dowam ediverin. Alın. Sağ olun. Sag bolun. Girin. Yollaşmaýar mümkinmi çağırıpsyňyz? Ogo çağırdım. Şemsa, gıydım. Gulluk zerurluk sebäpli senin ne işini merkez sağlyk öýüne dälle, merkezi harby hastahanada dowam etmeli bolsun. Bolýarmy gıydım? Bolýa. Bolýar onna. Üstünlük emran bolsun. Bar. Sağ olun, yollaşmaýar. Bolýar, sag bol. Çep gözüňe tut. Şo. Na. Uy. Kutlayan, fezgulluğa ýazylýaňyz. Yer ondan öwüdi Muradow. Goşunyň aýty görnüşine gulluk etsem diýen. Men desantçy bolasym gelýär. Oň ýany bolsa öwüdi Muradow, biz seni ýürüýte maksat topary. Ýagny desantçylar harby bölümine urudýar.
Erkin. Topar. Yengiş. Gönül. Yengişme şefe. Yollaşmıyor. Yaş esirel yığındasının toparı nidama duruzurluy. Katavet ver yer topar terkerdinin orundatarı Kapitan Amanov. Salam yollaş eskerler. Salam yollaş mayor. Erkin. Erkin. Familyan. Hatarçı Annayev. Familyan. Hatarçı Annıgal. Familyan. Hatarçı Berdiyev. Hatarçı Gullayev. Familyan. Hatarçı Mehmedov. Familyan. Hatarçı Aşirov. Familyan. Hatarçı Öwel Muradov. Öwel Muradov. Sen mi şu atın aşığı? Hutşeyle yollaş mayor. Yönü disantçı olmak, eğerin at seyislerini ala değerler. Hutşeyle yollaş mayor. Familyan. Hatarçı Bekjanov. Familyan. Hatarçı Zumayev. Şu suratçı esker diyerler sen mi? Hutşeyle yollaşmayor. Yönü başka harbi bölümde kulluk eden olsana surat çekmek ansat düşer. Yoluşmuyor. Güdülmeyursun dedim. Vatan birdir, iki tektir. Şonun yarım, sen haysi kärdi bolsaňam. Vatanı korumak mukaddes borçtur. Sen bana borcumu öğretecek bolýan. Hiç yok. Bağışlan yoluşmuyor. Mene sizin soruňyza jogap berdim. Sene... Ana oğul. Familyan. Hatarçı Recep Muradov. Familyan. Hatarçı Gelliyev. Esker Gelliyev. Harbi vasi disantça münasip giyme başarmalı. Hutşeyle. Yollaş eskerler. Siz bugün harbi kulluğa eldiniz. Vatan korağına. Vatan korağı bolsa mukaddes borçtur. Bu mukaddes borcu yerine getirmek için ercel bolmaly, batırgay bolmaly, mıdam tayar bolmaly. Biz nesip bolsa şeýle eskerlerem yetiştireriz. Ata vatanımız her birimiz için edizdir, mehribandır, mukaddestir. Bedi wady bilen öňe barýan garaşsyz bir tarap Türkmenistana kulluk etmek farz iştir, mukaddes borçtur. Bu sözler bilen serkerde başymyzyň sözleridir. Bu sözlere münasip kulluk etmek bizim gönnen gönü borcumuzdur. Şonuň üçin şu günden şeýleksiz raýat durmuşyňyzdaky enlikleri ýatdan çykarýansymyz. Şu günden şeýleksiz çap suwaram däl, seýsem däl, suratçem däl. Siz batırgay disantçı bolmalysyňyz. Düşlükdimi? Hutşeyle! Eşdemek. Hutşeyle! Ullah! Vatan! Tamam! Sana! Ullah! Vatan! Tamam! Sana! Ullah! Vatan! Tamam! Sana! Ullah! Vatan! Tamam! Sana! Ullah! Vatan! Mehriban eýleşer. Bugün esker durmuşynyň iň bir tolgundyryjy günleriniň biri. Ýagny bugün ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň ähliýerlerini ýaş eskerler harby kasam kabul edýärler. Bizim watan goraşçylarynyň durmuşyndan taýarlanýan merdana nesiller atly gepleşigimizi harby bölümlerden dawralyk kasam kabul edilen prototlar bilen dowam edýäris. Esker Öwel Muradov. Men har kasam kabul etmäge gel. Bar. Yollaş kapitan. Esker Öwel Muradov harby kasam kabul etmäge geldim. Keýwany hani gel hani oğlun görkezýärler. Men garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň raýaty Öwel Muradov Batyr Oradowyç. Mehriban halkymyza we Türkmenistan watanymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentina, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başlygyna we paly boljokdygyma dabaraly kasam edýärin. Türkmenistanyň konstitusiýasyny we Türkmenistanyň kanunlaryny, Türkmenistanyň prezidentiniň namalaryny mukaddes berja etjekdigimi. Harby düzgün nizamlaryň talaplaryny, terkerdelerin we başlyklaryň buýruklaryny berk ýerine ýetirjekdigime kasam edýär. Harby borjumyna diýip berja etjekdigimi.
Türkmenistanyň azatlygyny, garaşdallygyny we konstitusiýon guruluşyny, mehriban halkymyzy we eziz watanymyzy mertlerçe gorajakdygyma kasem edýär. Berekella oğlum. Senden tamada şeyledir. Anha keywani, oğluma ma gördüm. Avray bilen kulluk etdim. Mehriban halkymyza, Türkmenistanyň prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başlygyna kulluk edýär. Allah şefgerler. Sizi harbi kadam kabul etmeniz bilen kutlayan. Erkin! Allah şefgerler. Siz bugün garaşsız bakı bir taraf Türkmenistan vatanımızın vatan gorugçylar deyip eskerlige kabul edildiniz. Biz harbi gulluğumuzda Türkmenistan'ın hormatly prezidenti, Türkmenistan'ın yaragly güýçleriň belen terkerde başydy, Goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedowyň vatan goragy, vatan gorugçylar hakynda gaýdanlaryny özümize ýerelge edinmelidir. Şeýle hem hormatly arkadağımyzyň döwlet guşaramanyny Türkmenler dünya halklarynyň aňyna mertligiň, wepalygyň, halallygyň, mihmantöýerligiň nemuna hökmünde galypdyr. Adama watany goramakdan mukaddes zat ýokdur. Türkmeniň beýik ogullary watan gorap, ölmez gitmez bakylyk kazanandyrlar diýen kanatly sözleri bize nusxa bolmalydyr. Oradağı salamu aleykum. Wa aleykumesselam Ingerjan. Kakan dağım gowmy? Gow oradağı. Oradağı uğur nira. Uğur oğlum şu eýeberdi seyflere baryp geljek. Şeylemi? Menime halipany görmediğime pesawat bolup bolmasa men akidaýyn. Hay şey seňe gow bolajak oğlum. He. Ine otlara inni tüýs tabyna gelipdir. Häzir men şu kitap bilen bir deňeşdik göreýin. Hormatly prezidentimiň kitabyna hemmesi anyk ýazylan ahry. Hani? Ine tapdym. Hani? Edil kitapda ýaly. Ha, Seyfağı. Oho, usta. Ay tügeleme gel hani. Otur. Özüm bar yani. Gelin. Seyfağı, salamu aleykum. Wa aleykumesselam. Sağ gurgunlukmy? Hudaýa şükür sağ gurgunlukda. Salamu aleykum. Enverjan sağlıklı oğlum. Hani oturun. Men size bir kese çay vereyim. Ha, sağ ol Seyfağı. Eýer dağı, bilýäňizde Batyrjana Kargullugyna gitdi. Ýadyňyza düşýän bolsa köpetdağ entek taýçanakka saýlap seçip alyp beripdiňiz. Yaramadyk döwri aýak üstüne galdyranam özüňiz. Inni Batyrjan gullukda wagty şunu bir seýslap beräýseňiz diýär. Şu gaýş bilenim seň ýanyňa geldim mene. Usta. Anamın üçin sağ ol. Men Batyryň bedew üçin elimden geleni ederim. Halipa, gaýyk etme. Şu liste menim hökman kömekleşerin. Elmi damy ýaňyzda bol. Enverjan sağ ol oğlum. Atda sapa da vardır, wepa da vardır. Dogry aýdýaň Seyfağı. Usta, sen qatar kıyın ol. Haçan getirsen getiriver köpet dağı. Batyrjan gullukdan eliyinçe elimde var nederin. Nesip bolsa atıp gül ýar seyitler. Anha, Enverjanım kömekleşik diye. Anha menim şu kitap boyunca derman otları sayhallap koşum. Onda näme Seyfağı? Ruhsat berseňiz bize ýörejek. Bolursa bolar. Oturup bir kese çay içten Sağ ol, bu. bereket bersin. Bizini turali. Halipa, onu näme oradağany öýüne gidip geleýin, onu soň hökman ýanyňyza gelerin. Bolur oğlum, bolur. Ussany ertik gel. Sağ ol, saňyr ýalkasyn.
başla. Batır, bir min deglensene Batır. Mundan artık yağdayım yok Batır. Ya dedim ben. Beyle de var ılgatmak gomy. Ýör dostum, mert bol. Disan çadyna münasip bolmaly. Ýör, Turgany. Tur bol. Ýör. Salamu aleykum, mehriban kakam we ejem. Ağalarım, yeňelerim hemde jigilerim. Sagurgyna türsüňizmi? Maşgalamyň göz guwanjy, köpek dağın ýagdaýy gowmy? Kaka, onuň tüýs şuwa feýsini ýetirmeli wagtyda. Eberdi halipa masa salsaňyz ýerlikli bolardy. Özüm arada aýtsam, bizim eskeri yollaşlarımız bilen bir dogan ýaly bolup gulluk edýäris. Harby gullugymyzyň häzirki döwri jogapkärçiligi, erjilligi talap edýän synyk döwri. Häzirki wagtda biz ýaş eskerlere ýygyderli harby turgulleşikler geçirmeklik bilen çäklenilmän nazara kullarym dowamly geçirilýär. Tämiz okuw otaglaryna geçirilýän nazara kullarda hormatly prezidentimiziň döwlet guşy romanyndan watan goragy hakynda paýhasly düşünjeleri öwredilýär. Ol mukaddes düşünjeler bize nusgulyk mektep bolup durýar. Şunluk bilen hatym ýazyp gutorýan. Jiglenmede salam aýdyň. Batır. Bizim serkerdämiziň bolşy dagy näýley? Meňe göwnüme yaranok. Yarasyna gurt düşen ýaly. Arslan, sen dogry düşün. Serkerdäň boýuna ul jogapkärçilik düşýär. Täze harby gulluk bilen eskerler terbiýelemek, olary agly bir saklamak, olardan desantçy ýetişdirmek, ýeňil ýel paýyş däl ahyryn. Olum bizden edermen, dogumly, Batır esker ýasamak isleýär. Hay bilmedim de bolşa gen. Sen tukatlanma. Hormatly arkadaşymyzyň döwlet guşy romanyna adama watan goramakdan mukaddes zat ýokdur diýip aýdylýar. Bize şol mukaddeslik inanyldy. Ýollaşmaýaram, topordan garaşylýan şol onamy ödeme üçin jan jedel bolup goklaşýar. Gel gowfy talla. Topar, turun! Eğilip sazama durun! 1, 2, 3, 4, Gören hayır kırıkını gelmekten! 6, 7, 8, 9, Orana, topar, yaktım! Batır. Meňe mundan artyk güýjüm ýok. Çydamam. Topar, durun! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Gören hayır hareket eden 9, Altı doğru hareket etmeli. Anlayan, insan siyahlamam lazım. Orada, topar, yaktım. Topar, durun. 1,
Yollaş desantçılar, bugün yolbaşlar tarafından saylanan eskerler bolup sizi bugün geriyte maksatlı vazifeni yerine getirmek için yığınadık. Bugün sizin beden tayarlığınızı bağırlamak için sırımlı maskları yerine getirirsiniz. Siz kim? Desantçı! Eşdemek! Desantçı! Desantça hakiki münasipliğinizi bağırlamak maksadı bilen sırımlı vazifeni yerine getirirsiniz. Düşünüklü mü? Hüseyin! Batır. Yarağını tutup boynumu tutup var. Ayağa çolaşıp geç yana. Bilemektin boldy. Benim kömege daýdam ekan. Yaraqny itirmede bolýar. Artan gayrat et. Gayrat et. İle. Yağdayla kovmu. Erik! Erik! Atla. Hani merdan kömek et. Çık çık. Aslan! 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 Yarağım. İne yarağım. Gel. Topar, yüzünüz bana iki katara düzülün. Topar, dengleşin. Gönelin. Esker Öğülmuradov, Ullayev, Yelliyev, nizamdan çık. Näme üçin ılgawdan giyjak aldınız? Su päsgelçiginden geçmeyen käňiz näme üçin üstüňiz öl? Yollaşmayor. Yaňy ılgaw wagty yarağımı suwa gaçyrdım. Yarağımı aljak bolan wagtym Esker Öwedmuradov bilen Gullayev meni halas etdi. Şeýlemi, olar ýaly bolsa ýerleriňizde ädimläp ýöre. Topar, birimiz hemmemiz birimiz üçin, su päsgelçiginden geçmek üçin şepeğinin öňü ılgap, başla! Ilga! Yadamang! Devam edýär! Kalma! Yallarca açtacakınla seni göresim gelyer, seni göresim gelyer. Gökte şafak batınla seni göresim gelyer, seni göresim gelyer. Gökte şafak batınla seni göresim gelyer, seni göresim gelyer. Yepa görmeyim çada, Keşfin gülle kunçada,
da Göwnüm täkelim jata seni göresim gelýär seni göresim gelýär Göwnüm täkelim jata seni göresim gelýär seni göresim gelýär Dur, kim gelýär? Özüňki. Laçın. Bürübüt. Gelin, kabul ettim. Çıkmış yoluna ömrüm, çıkmış yoluna. Oturun yiğitler. Devam ediverin. Yollar hey ömrüm ömrüm, çıkmış yoluna ömrüm, çıkmış yoluna ömrüm. Bölümçe, Çavuşa. Birinci oda çıkataya. İkinci oda çıkataya. Üçüncü oda çıkataya. Dördüncü oda çıkataya. Beşinci oda çıkataya. Altıncı oda çıkataya. Yedinci oda çıkataya. Odaç. Bana sniper yarını getirin. Eskeri Ölmuradov. Dinleyen yoldaş mayor. Şu yarada da nişan atıp gör. Bor yoldaş mayor. Emel nişan dikin. Gelli, gidin ne demek? Haberdar ol, esker geldi. Ölmuradov, yetiş! Arslan! Arslan'ı gördünüz! Haçan görsen özüň orman ýörendir. Sizem yanlış bilerdiňiz. Entokulluk öňümizde. Sizem bir ýerde ýalňyşdyňyz, men bu ýagda ýatladarym size. Besedin gurruňy. Arslan, neýil ynjan ýerleň arty oşaýamy? Ýa entegem arty bamy? Ay ýokla ganimet. Bejergilen täsirleri ýetip başlady mukadiýan. Ýöne bize netibedenden tiýdirek sagalyp harby bölme barmak gerek. Ýakyn ullerde howada paraşutdan bökmek turguluşy geçirilýär. Her zat etmeli şondan gije almalyal. Hey, basymrak bir turguluşy bar başlaýsak. Salam yoldaş eskerler. Salam, salam. Salam. Yok, yatverin. Men seni bir jaga gitjek bolmadym.
Men ýöne erterlik naharyndan soň dermadlar içmekliňizi ýatlatmagy geldim. Dermany suw bilen içbermellämi? Howla. Batyr. Ýaňky gyýda Lukman geými gowy gelişipdir. Edil özü. Men tanydym ka. Hayran galaýmaly. Görüşür söýdem atdym. Arslan Şemşat, men sancym almaly wagtym sagat näçedeki? Şu wagt sancymyň wagty der. Häzir derman içmeliyiz. Ine, şu dermanlar häzir içersin. Bolýar. Ya özüm tanadaýdym ka. Tanadym ka? Arslan, sen ýaňky şepagy duýasyny tanaýanmy? Ýok, tanamak. Tanamak näme gerek dostum? Onuň adyny nerden bilýän? Ýüzlenende öňden tanaýan ýaly ýüzlendiň. Men onu tanasamam ýüzlenmäge utanardym. Ya dost, men şu turgönleşikde aljyranma seretme. Dile gedek gelse bara. Ýoksa-da, sen onu nerden tanaýan? Ay ýokla gepiň gelişine guraýdaýdym. Agy şu günler Şemşada bir zatlar awalýan. Howlagy, näme bolýakka? Bilmedim de. Şemşat, şu günler sana bir zat awalýan, iş bilen küýüň ýok. Leyla, görýän woli etkeri ýitleň biri Şemşadyň ýüregine awlana miňdeýär. Şeýlem, bolýar gyýlar. İşiňiz bilen mol berseňizle. Şemşat, 518-de hassa sana garaşýar. Sancym etmeli. Gülözünü baş edenine beli kahka kurar gülüşkü diye. Dağ paranyak solup saralan yüzülür. Açılyar gün sayın yar gülüm deyip. Men körp oglum, sen sagaman watan goraňy ýerine ýetirip ýörmüň. Birem hemmämiz sag urgunluk. Köpet dağım eýeberdi seýtin gözegçiligine. Oglum, ejen kimide oglumyz harbygullygyny deýinip geldigi, destine körpe balamyzam öýöreli, öýli işgledellip döwletli maslahat etdik. Elbetde, çağaňy öýli işgledip öýermek bir gowy zat. Oňa münasip tögür ýar tapmak bolýan kıyın zat. Şoň üçin oglum, mene kän pikirlendim. Ýöne şol etrap merkezinde ýaşaýan gullukdoşum bayramyna ýetişen menikbilje gyýylar ba welin görmeliler. Batyr, näme eýgilikmi? Ýüzüň gözüň üýtgedili. Ya köpet daga bir zat bolaýdymy? Ýokla agdyňdan haýraç. Ay näme bileýin. Şu gulluga geleliň bäri bar aladan köpet daga bolansoň birden ýüzüň gözüň boz ýazy boldy welin düşünmedim. Özüňem aýdan okda dost. Ey Arslanjan, öýdäkler eýem toýun pikirini etip başapdyrlar. Şeýlemi? Begen nä onu? Ýene maňamy? Ýok, bu gedeklikçe side der. Side sancym etmeli. Özü dil ýaraýmaly. Näme üçin görsem, dilim tutulaýak. Oglum, ejem bolsa kakasy, sen howlukmy? Entek oglumyza bir geňeşip göreli. Birden göwnmeren gyýdy bar bolaýmasyn neydi? Oglum, eger şeýle bolsa, bize hökman duýdurun. Biz bir kyn ýagdaýa düşäýmäli. Biziň maksadymyz seni bagtly etmek.
He, Keywani, şuna oňardym. Hani bir käse çay içeli. Kakady, oğlundan hatama gelmedi. Näetdiň aýt walla Keywani? Oğluňy harbogullygy berdiňmi ýa çağılar wagyna? Onuň ama dogry. Tamaman gulluk edip görünürdi. Netip bolsa gullugyny tamam eder gelerde. Onsoň bar aladysy ejeme hat ýa-da inip durmak däldir. Ene yüreğide, balamın hatyny her gün okasym gelýär. Gel ol çay içeli. Tagaman gulluk edip ýören bolsa bolýala. Dostcan, tensiz yüreğim ağsar. Bu dilim bilen sene ýüreg ysçyga meňden ok. Hanonly dostum, hop, başla dost, ýadymdan çykypdyr. Yok, ziyan yok. Sağ ol Batır. Sağ ol. Oğlanlara salam. Ýokman. Menem sähelçe wagtdan barar. Saňa da ýokman garaşýas. Saga maň gutulyp gelmeň arzu edýär. Ma kapitan aman garaşyp duran raşakdy. Sağ ol, saga maň gutul. Sağ ol. Başlaň, Şemşady görmedin mi? Yok, görmedim. Salam, başlaň, siziň adyňyz näme? Maysa, Maysa, sizden bir haşym bar. aýdy beriň diňleýän. Şuny Şemşady gowuşuraýyn da. Düşünmedim. Bugün öýdi ýok ekenne. He, aşyk ýigdiň köňül arzuwymy? Howa, Bolýan. Ýöne, ýönesiremi? bu hat Şemşatyň ne hil kabul etjegi belli däl. Wah, bu zatlar netibi işidir. Ýöneme sizden netijen bilmek üçin näde pawarlaşyp biler? Esker ýigit. Biz tehnologiýaň ösen nöwründe ýaşaýas. Isle jaňlaş. Isleseň SMS ýa-da internet bilen habarlaş. Wah, o zatlar meň özüm hem bilýän. Ýöne siz habarlaşmak üçin telefon welliňiz beräň-de. Häzir. Köp sag bolun. Yar gülüm diýip saýrasa bilbil. Gülleriň ýyzy kalbyňa dolar. Bir gülüň ışgyna açylsa köňül, ýüregim senne diýip hoşlanar. Salam, salam. Owum gyrla. Men enne gitmeli. Yine görüşersip umid edýär. Nisip bolsa, bil görüşürüz. Bar anne. Bolýar. Hoş gal. Görüşeriz. Eziz vatandaşlar, hormatly ýaşurlar, gadyrly mehmanlar. Garaşly vatanymyzyň esasy kanunyna bellenişi ýaly ýurdumyzda jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly hazynasy adamlar. Bir tarap vatanymyzyň her bir raýatyna asuda, awadan we boleýin durmuşda ýaşamak üçin ähli şertlerine döretmek bizim esasy maksadymyzdır. Bir kara döwletimizin bagtýalyk döwri her bir Türkmenistanyň awadan we bagtýa durmuşda ýaşamagyň görewidir. Hormatly adamlar, hormatly ýaşlar, mehriban halkymyzyň awadan we bagtýa durmuşda ýaşamagyna gönüktirilen başgalymyz döwlet adam üçindir. Yaşasın ediz vatanımız Türkmenistan. Yaşasın baki sarsmaz Türkmen devleti. Yaşasın berkarar devletimizin bagtyalyk döwri. Yaşasın
garaşsız, baki, bir taraf Türkmenistan. Vatanın kerdavan yerin Belir terkir davaşa Mıda vefalı Doğru yat vatanı Doğru yat vatanı Doğru yat vatanı Düşün gelin Bir vatan yetkili Bir vatan misli Doğru yat vatanı Yollaş eskerler. Siz Türkmenistan'ın hormatlı prezidenti, Türkmenistan'ın yaraglı işlerinin belen terkerde baştı, Koşun generali Kurbanqulu Berdimuhammedov'un bizim ata vatanımız her birimiz için ezizdir, mehrivandır, mukaddestir diyen kanatlı sözlerini yörelge edinip, 6 ayın devamına yörite maksatlı toparda oku türvenleşini üstünlüklü geçtiniz. Detantçı bolmağın düzgünlerini doğru öğrendiniz. Neticede siz doğru tayarlıklı detantçı oldunuz. Şu üstünlükler bilen sizi tüy kürekten mutlayan. Yollaş etkerler, siz öz isleğiniz boyunca yerite maksatlı topara, detantçılığa kabul edildiniz. Oku türvenleşinin tamamlanması sebepli size şeyle mümkünçülükler ediliyor. Şundan şeyler, her kim öz isleğine göre harbi kulluğunun kalan bölümünü detantçılıkta ya da olmasa yaraglı bu işlerin beyleki koşun görünüşlerine kulluklarını devam ettirip biliyor. Sizin aranızda fikrini itköden mami? Eğer de bağır olsa bir adımın açık. Görünüşü ali, fikrini itköden yok. Yollaş etkerler, ata bağlanmaz, at adı bilen, yigit o adı bilen tanalar deyiptirler. Siz şuun yeni de bir gedek, kararsız bir taraf vatanımıza olan tüybüğümüzü, ıslatımızı, kaygırmacaklığımızı suud ettiniz. Biz size üstünlük arzu ediyor. 6 ay oku türvenleşin kurtarmağınız bilen kutlayan.
Salam. Ertirki boljak oyun üçin 30 adam petek bereň. Salam bağışlan. Yancı şiirden Kızıl Köynekli aktrisamız geç gitti mi? Geçti. Beýlek gitdi. Gayrat edip iýdinden ýetinde şunu gowşuryp bereýin de. Ýolbaş kapitan ruhsat berseň eltip bereýin. Eltip bilersiň. Getirin. Sağ olun. Bağışlan. Bir minut mümkinmi? Salam. Salam. Omy ýagdaýlaňyz. Owy. Bağışlan, siz teatrda işleýäňizmi? Owy. Neme? Şunu vermelim de men size. Bu näme? Uy, bağışlan. Aýtmak ýadyndan çykypdyr. Ýa siz gaýdaňyzda iýdiňizden kärdesiňiz çykdy. Şu piýesany galyrypdyňyz siz aňyrda. Şunu size vermegi haýyş etdi. Sağ olun. Oyun görjek bolýaňyzmy? Hawa, bizim teatrda ertirki boljak sahna petek almaga geldik. Ertirki sahna? Hut şeýle. Ertirki sahnada menem çykyş edýänni. Şeýlemi? Oň ýaly bolsa, nesip bolsa ertirki sahnaňyza uluq höwes bilen tomaşa eder. Ýogsa da siziň adyňyz näme? Gülşat. Men Merdan, tanşanmyza örenşat. Esker Gullayev. Men Gowşuran olsaň göräýeli. bolýa, sag bolun. Sağ olun. Bir görseň Alukpan, bir görseň artist. Mene düşünmedim. Öňüm şahir, söýgü diýilýän zat gözden maşlaýa diýipdir. Men göremok. Şoň üçinem men söýgüm ýürekden maşlaýa. Men sen ýüregiňi gördüm derkar. Sen ýüregiň gowy. Maňa şo ýeterlik. Selvi. Ýolbaş kapitan ýüzlenmäge ruhsat ediň. Esker Gullayev. Ýadynda. Sen wagtlaryň ruhsadyň ertir ýerden çelindir. Erti ýerden har bir bölüm çäni görşäs. Düşünükmi? Hut şeýle. Ýolbaş kapitan gitmäge ruhsat ediň. Gidip bilersiň. Hani geçiň düdülüm. Ýör. Gülşat. Salam. Salam. Gülşat, siz gatyga oýnadyňyz. Sağ olun Merdan. Beren gül çemelleriniz üçin sağ olun. Gülşat, mümkin bolsa sizi öýüňe dogradaýyn. Bolýaýarym. Ýolbaş polkownik Esker Öwel Muradov. Erkin,
Han otur oğlum. Etger, men sen gullukta qadan üstünlüklerinden habarly. Oğlum, sen bizim bölümümizde görýän, görellili eskerleň biri. Men yol başçylyk edýän bölümde şeýli eskerleň barlygyna guwanýan. Berekella. Ýöne sen bir aladaňa bar. Sen maňa ağaň, kakyň ýaly syryň aýdyp bilersiň. Yoldaş polkovnik. Men gulluğa gaýtmadan öň bir gyýda aşyk boldum. Owa? O gyýdy maňa seredenne, men o gyýdyň gözlerinde mehir, söýgü duýdum. Biziň ikinji duşugymyz harp hastahanasynda bolupdy. Men ardy o ämsini öýdüp, biziň söýgüýimiz has güýjän öýdüp pikir edipdir. Ýöne men ýalňyşdym. Ýalňyşypdyr ýoldaş polkovnik. Soňky sapar görümde ol maňa hatda seretmedi. Oğlum, ähli kıyınçılıkları yeňip geçmeyi başarmaly. Belki araňyzda bir düşünşmezlik bolandyr. Egerde şoňy sen netibäňe ýadlan bolsa, barur bir-biriňizi gowşarsyňyz. Häzir welin bar aladan diňe gulluk bolmaly. Häzirlikçe mertlik mektebini ýöret. Sen watan öňünde beren kasamga borçlu bolmaly. Netip bolsa, gulluk borçyň tamamlap baraňdan soň, ýazgyt bolsa, sen oňa duşarsyň. Senenim ruhdan düşme. Hanenni gulluňa var. Gitmäge ruhsat ediň ýoldaş polkovnik. Ruhsatdyr. Ömrümde hiç vakit dönmedim senden. Ömrüme yüzünü sever yar menin. Mehriban kakam we ejem. Men üçin siziň begenmeňiz iň gymmatly zat. Men siziň bir hatyňyzy jogapsy goýdum. Men şu güne çenli dutarym bilen bedewimden başga gowun berip söýenim ýok. Şo sebäpli men öýle işip etmek üçin siz kimi saýlasaňyz menem şol saýlar. Oy kakam şol gulluk doşunyň öýdüni biziň maşgalamda laýyk görýän bolsa, şoň diýeni bolsun. Menem sagaman gullugum berja etip ýör. Size de jan saglyk arzu edýär. Oy, kakatna bir boşlayın. Yoldaş eskerler, hemmämiziň bilişimiz ýaly, garaşsyz bakywy tarap ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen türkmen bedewini ulgadyr goýdýar. Ýörüýte her ýyl bedew bayramçylygy bellenip geçilýär. Bu bayramçylyk ýeketäk biziň ýurdumyzda bellenip geçilýär. Bedewler barada aýtsak, ýaş bedew haçanna 1,5 ýaşanna ýuwuşlyk bilen minişe öwredilýär. Bu iş elbetde bir wada aňsap düşmeýär. Sebäbi ýaş bedew sarç bolýar. Ýöne ustat bolsaň, bedew näçe sarç bolsa da, şonça da minişe şalt uýgunlaşýar. Ýoldaş maýor. Ýüldenmäge ruhsat ediň. Ýüzden esker? Eger mümkin bolsa, şo bedew minişe öwretläňe men tynanşaýyn. Aslında sen at minmekten aşın çıkan. Sen seyret, at minmek aş oynan yana derler. Hot şeýle ýoldaş maýor. Onda näme ýoldaş maýor? Siz öz eskeriňize at minmäge ruhsat edýäňizmi? Eger şeýle höwet edýän bolsa, senan şaýtyn. Ýörüň onda. Bedewatym, sen uçorgan atymsyň, sırdaşymsyň, dostumsyň. Saňa at diýmen, gardaş diýerin. Çünki ýigdiň ýollaşy ýurgatdyr. Ýoldaş maýor, aty goşgo hep berýärmi? Gulluk elmäge çağırylany erte gaýdyp,
Ene kavalı işlep duruyordan mı? Takavun soňuna seret. Yollaşmayor. Esker Ögöz Muradov kulluğunu atçılık toparını devam ettirdi oğulurdu. Esker Ögöz Muradov kulluğunu yürüytü maktatlı topardı devam etti. Girin. Yoldaş polkovnik Mayor Yarcanov sizin buyruğunuz boyunca geldim. Ha, yoldaş mayor, gel hani. Sağlığınız isteyen yoldaş polkovnik. Geçin. Yeri, etkerlen oku beyleki türvenişklere yetişiklerini çık. Öğrengi yoldaş polkovnik. Yaş eskerlerimiz süveşşen ve oku mailnameler doğru özleştiriyorlar. Bol bilye. Ondan bu etkerlenmedin içinde tapavutlanyanlar var mı? Hut şeyle yoldaş polkovnik. Esasanım Esker Gullayev ve Esker Ögöz Muradov şu neçeli berilen yumuşları doğru ve doğru yerine getirmeyi başardılar. Ögöz Muradov şol at bilen gıdıklanyan eskermede değerler. Hut şeyle yoldaş polkovnik. Ediledi. Hani şu gat bilen bir tanış bol? Tanıştım yoldaş polkovnik. Yeri? Yoldaş polkovnik. Yaş eskerleri baştan terbiyelep, soňra çelli gulluk ettirsen ýaşda. O diýenin dogry yoldaş mayor. Ýöne buyruk bolýarda. Hut şeyle yoldaş polkovnik. Ýöne yoldaş mayor. Etkere Ögöz Muradov bizden gitmäkä. On ata bolan höwütin barlak görmeli. Bor yoldaş polkovnik. Ondan emri ruhsat berseňiz, ýörüýte maksatly toparmyda howsalaklan edip, raýatlar we türkmen bedewini halaf ediş türgelleşigini meýleşdireýäli. Bol bilýär. Ýöne şol geçirilýän türgenleşiginden hiç bir etger habarly bolmalylar. Ýara bolmalylar. Raýatlara da ata da hiç deper yetmezden geçirmelidir. Düşünükli mi? Düşünükli yoldaş polkovnik. Gidip bilerdin. Bor. Yoldaş mayor. Men yoldaş polkovnik. Şo taýda atyň barlygyndan Ögöz Muradov habarly bolmalylar. Hut şeýle yoldaş polkovnik. Gidip bilerdin. Bor. Yoldaş eskerler, Antolçularımızın maglumatlarına göre, Mürçovasynyň gün ortasynda zamullar tarapyndan näweli sebäplere göre 2 san raýatymyz ýetir alynýar. Bizim öňümizde goýulan töweşşen wezipe, olardan raýatlarymyzy tenşketsiz almak, zamullara hüjüm ediş işlerini geçirmek. Bu maksat bilen bölümçeler özleriniň üstüne düşen wezipeni dogry we dogry ýerine ýetirmelidir.
Gönülüň. Yoluş mayor. Sizin görkezmäňiz boýunça watanymyzyň milli buýsonjy bolan, bedewatymyzy we raýatlarymyzy şiketsiz haýynlardan halat edildi. Hasabat berýär Esker Öwez Muradow. Erkin. Berekellah eskerler. Siz howsala hereketlerini ören şowul tamamladyňyz. Topar, durun. Deňleşeň. Göneliň. Deňleşme orta. Yoldaş polkovnik, Yörüte Makluk Topar tarafından mürçe okuw türgölleşigi üstünlükli tamamlandy. Okuw türgölleşigini aýratyn tapawutlanlar, eskerler Öwez Muradow we Ullayew. Hasabat berýär mayor Yarjanow. Erkin. Erkin. Dereliş mayor. Tina gowaşdymy? Kutçeliyoruz polkovnik. Sağa. Topar deňleşiň. Göneliň. Okuw türgölleşigini tapşyryk üstünlükli ýerine ýetirip, özlerini aýratyn görkezenlikleri üçin Esker Öwez Muradow we Edgar Kullayew nowatda harby çynyny ödürlemeli. Hani ýigitler, okuw türgölleşigine sagaman gelen moldaňyz. Hani ýandragma gelin. Yer eskerler okuw türgölleşigi kıyılrak düşdümi? Hiç. Berekellah ulanlar, berekellah. Üstünlüğünüz bilen mutlayan. Yoluş polkovnik. Mayor Yarjanow 20 kilometr diýip 30 kilometr ylga diýät diýmeseňä erbeden bolmady. Şeýlemi? En Esker Öwez Muradow ony geň görme. Sebäbi mayor Yarjanow men elimdeke özüni 30 diýip 50 kilometr ylga dypdym men. Bekbelläň. Watan mukaddesdir ýigitler. Ata watany öz gözüňiziň görejäl edip gorap saklamalydyr. Ine şuň şo mukaddes borç siziň paýyňyza düşýär. Yoldaş eskerler. Esker Öwez Muradow wagtlaýynça atçylyk toparyna geçirýär. Çünki Esker Öwez Muradow o ýerde deru. Ol bedewi jan teni bilen söýýär. Esker nira gereklense şo ýerge gitmeli. Kutçeli yoluş polkovnik. Sag bolun. Yoldaş eskerler. Hemmäňize ýene bir hoş habarym bar. Sizi ertir akşamara Serkerdeler öýüne Davaraly aýdym taýly kanterde çagyrýar. Gyýdlar, bugün men nowatçy. Sagamany işlemme diýip öýe bir barsan. Agy, nowatçy diýende bir zat ýadyma düşdi. Agy Leyla. Hey teňeliňe Batyr atly bir oglan Maýsa diýip jaňatdymy? Adyny aýtdymy, aýtmadym ýadyma düşeni. Salam aýtdy we bir oglana jaňatdy. Menem Maýsaň telefon belgisi sellip ýalňyş düşdüm diýip goýdum. Wahy, beýtmeleli kininde. Uy, agy towy. Tanamayan oglanym bilen telefony gurlaşyp oturmarna. He, aşyk ýigit hakyky perwany bolupdyr da. Gyýlar, kim barada gurrun edýäňiz maňa da bir düşündirey. Aýdagly gurrunlaryňyz haly işdämi kesidi. Ana şu gyýda bir zat diýjek bole menem etsen ýa düşünüp bilemek şu. Way bolýala gyýdlar häzir düşünürjek. O biziň bölümimizde 2 tane eskerit ýatda. Bire Batyr, birem Arslan. Ana şol Batyr da men diýenim. Agy, çaga erti gaýdyp durýan süýjüp durmada aýsana çaltyrak. Batyr menden telefon belgimi sorady. Beren söýüp hatynyň jogabyny bilmek üçin. He, saňa söýüp hatyny berdimi? Ýok. Onu näçe maňa jaňatmaly? Wah Leyla, häzir düşündireýin. Men degişmek üçin Mejnun ýigdiň birazajyk üstünden gülmek üçin öz telefon belgimi däli, sen belgiň beräýdim da. Biz sen degişgenini bilýäs. Ýöne ol oglany beýdip götemellälik indi. Bu hereketiň durmuşda birden çözüp bolmajak dügne görläýmesin. Agy, Maýsa, indi bir men telefon belgimi hiç kime beräými? Bolýala gyýlar, alad etmä. Söýýän ýigit seni nirde bolsam gözläp tapar. Gyýlar, biler bolsaňyz, ertir merkez serkerdeler öýüne dabara bolýar. He, howa, bizem çagyrlyk aşoňa. Howa çagyrlyk, sen nerden bilýäňiz? Ay, menem eşdäýdim de. Borly gyýlar, gowy naharmy diýeliňle.
erişgendin. Ağay, onu yeme sana deredi. Aşık olaydım. Aşıklarım köpeği. Şeyler. Yoldaş etkerler. Esker Öwez Muradov şu günden şeýlek. Biziň atly gullugymyzda harby gullugyny dowam ettirer. Esker Öwez Muradov bilen siz odalam gaýybana tanışdyňyz. Şu günden şeýlek. Esker bilen dostlaşyp dogan ýaly agzybirlik saklap gulluk etmeli. Düşnüklimi? Hoşçakalın. Oho, Seysağı. Ha, usta, salam aleyküm. Wa aleyküm esselam. Ya daylanmasyp. Siňdaşym gurgun Şükür, şükür, ýaxşydyr. Ay tüwelem. Sagaman oturma. Ha, şükür otur onu. Ay bolýa, bolýa. Batyrjan hat ýer ýany. Hat ýa. Her hatynda da seni soraýar. Ya. Seysağı. Batyrjan köpet dağın sorapdy. Hemmäňde köp salam aýdýar. Ay bolýa. Ine ustaga. Şu jylowy getirdim, bir serezip berseň. Bor. Ay, jylow ömür bakana. Men bir işlice geldim. Eýilikmi? Ya köpet dağı bir zat bolaydymy? Yok, köpet dağı Hudaýa şükür gül ýaly. Awa. Goronmasam. Eýeberçan, hal bir käse çaý içeli. Usta, köpet dağı dol seýslenni. Seýslenen aty çapyga öýürmesen har bolar. Anha öňümizde ulu bayram çykar. Şu bayramçylykda çapyga öýürdi. Gatga boljak. Näme diýsen eteýiz? Usta berde eliň çek diýipdirler. Köpet dağı saňa nanlyk. Indi Batyrjan watan ullugundan gelýänçe şol atyň lezzet hem bilen agyrayam sen bilen. Sag bolsa. Ana şoň üçinem sen gaýrat et eýer. Sen ol Enverjana tanýan. Ana şonu minnirsek tüs ýerine düşer. Bu oglan ihlasly oglan. Oňa anan taň moraty. Bolýa. Men maslaga dedellik ýörüýte gelsin. Sag bol, tanır ýa. Inni bolsa baran. Men o gaýra kuwy palara baryp mallaryny serip bereň. Men şoňa gystanýan. Ruhsat berseň men turaýyn. Ruhsatdyr eýerdi. Nesip bolsa görüşür. Bu jylawan bejerip çık oglanlardan iýerin. Ya, yer bolýa, sag bolsa. Hanna sag otur. Bolýa, taňyr ýalkaz. Bil ýalkazyn. Öwez Muradov, Men ýoldaş Şeýtan. sen öz ustaatlygyny geçen gedek ýörüýte maksatly topar bilen gelende görkezipdiň. Anhanny guşganaty seýslemek saňa bagly. Aty iýimlemek, arassalamak, münüş geçirmek düzgünlerini elbette özüň gowulýansyň. Gutçeýli ýoldaş Şeýtan. Ýöne onnodan düzgüni, ýörüýte wagtlary kesitlenenler. Şonu okap tanış bolgun. Bor ýoldaş Şeýtan. Ha, Esker Öwez Muradov. Atly gullugy öwrenşäňmi? Gutçeýli ýoldaş maýor. Senden tama ullur. Inni sen bu guşganaty ihlas bilen çapyga taýynlaber. Nesip bolsan hamyny güýzki at çapşyga oşar. Ihlasyň netijesini bolsa çapylardaky ýeňişler bilen kesitler. Ýülden märuza döň ýoldaş maýor. Ýüzden. Ýoldaş maýor. Çapyga diňe çapywalar gatnaşýarmy ýa-da eskerler gatnaşýarmy? Elbette çapyk duwarlarym gatnaşy, eskerlerim gatnaşýar. Ýoldaş maýor, eger mümkin bolsa çapyga menem gatnaşaýyn. Han ilki sen gullugy öwrenş. Öz başarmagyny görkezip. Onsoň nesip bolsa urfa dalaýar.
Bor yollaşmayor. Yollaş leytenant. Dinleyen yollaşmayor. Yer hani beylek atları da seyredeli. Ana uşuğan atım. Ne deyip borsa sen bilen bakım at çapşığına da katlaşar. Ay kaka asırgılla araka eğri bermeli elekenin. İyilin yanına yüz vurrun et yahu. Got deden ol. Sen hov giýinrek bolayarlar, ilçilikdir da ýaşul adam aýplaşyp durmadylar. Wah kaka arzanyň arzysy bolmaz diýipdirler. Täzetini pulnumy almadyň oň. Oň ýalakdan 2 sedip almady, 2 sedip. Oglum, ýagşylygy balyk biler, balyk bilmede halyk biler diýipdirler. İyilin yanına gurrun edýämşin. Gaýşy eýle, eýlesi beýle. Görsün aharmaly ýa şonu. Kaka, Ece, bu uşluk. Ece, men bagtly kaka, hormatly prezidentimin garaşlyk toýmada biziň ulgamyň işgärlerine 12 gatly 44 ugly jaý berdi. Sowgut etdi. Şonuň birem maňa nesip etdi. Oho, kutlu bolsun oğlum. Hani keýwani, gelin, oğullum. Gideliň de az ýerje bolup täze jaý duýt çörek goýup gaýdalyň. Ýörün kaka, ýörün. Haňa da nesip etsin. Ýörün oğlum, ýör. Yine de Mehran İlleşler bayramçılık münasibeti geçirilen at çapışa başlanıyor. At Murat Adil'den geçirilen bugünkü bayramçılık at çapışa münasibetli, hormatly prezidentimizi, yurdumuzun ehli halkını tüysür oktuğunu kutlayar. Elbette Mehran İlleşler bayramçılık münasibetli geçirilen bugünkü at çapışına yaş aktör gençemedi Dümbül Ağralık'tan yağışına koşulurlar. Şeyler çapışayı görmeye veren Dümbülöpsör kamerasılarının orada değişti bedevlerinde ulup dövütülen yine diyorlar. Yine de yaş bedevler yuvaş-yuvaştan çapılıyorlar oradan çıkılıyorlar. Üçüncü yerdeki yaş oluşuyor, yaş hakkında çapılıyorlar. Çıktı konuştukta neredeyse bir yanı kocalı atı, bunun keyfi deyiver amanlılık, çapıları geliyor, yağmıyor. Galı. Yöne derdim hükman yer mahtapan köpekta. Benim de kınçıma yaşlara katlaşır. Indi men vatan ulluğuna arkayını gittiler. Yetip bolsa ayrılorda seninle ulu bayramlar. Gör yanılorda kuşağına, gör korumluk ministerleri dövüştü. Onun çapsuları yeter yegit Bahtır Ömür'adır. Yine Birleşik Riyali Mehran İlleşler, bugün gününe, soygununa, acayip gününe, keremli Türk'ün toprağını çocuk eşitleyen değiştik bedevlerimiz, toy bayramlarının hakiki berevi. Olur, göz ağrılarına gidip ayaklaşımı ararlar. Elbette. Vah, men şu wagt, şu yarışda köpet dağım üstüne ortadım. Bu fırsatı näçeler arzu etdim. Muňa seresine hemir ilkinji çapyda öz atymyň garşysyna görüşmeli diýsene. Ýani ýok. Köpet dağım gadamyň bat bolsam, ýöre bakaly. Olar ýoly düşýärler. Ene de budak ýoly kültürler, aşlanatlar kamerasından ömürden geçip kalýar. Elbette ýen-tek açara howurmay bar. Şoň şeýle atynda oturup gezler çaplarlar. Göz ustalıklarını, yezverliklerini örgüleyenler. Elbette attı ayak orada gözü film olma diyerekten yine filmle aktamışıdır. Göz arasına giti vuruş alp arayan değişti bedevlerimiz göz dinamiklerini toy için harika örgüleyenler. Yine dinleşim riyalayadır aktar bir toplumlar kağıdaydı. Böyle yılından sayılayan metrelerde oldu. Onların eğriyen orunları görmediğim gitmede göre dinle aktamışıdır. Keremli Türkmen toprağının değişti bedevleri uzak doğru kültürle karıyanlar. Uzak doğru tarafını demine dartıp karıyan atlar oldu. Göz ağrısında akıp görüşüp hatta dartınlı yazaya getiriyorlar. İyileşim Riyal Mehran İyileşler kuşağını kılıp köpeklerin ağrısını giti uğraşıp devam ediyor. Kuşağını çap karıyan etkiliyor. Neyin duyguları baştan geçiriyerken. Göz ağrısında giti uğraşıp alp karıyan köpek dağmayadı. Kuşağını diýen darkynlyk produktlar elbette kuşlar bilen däretleşen kuşağındır köpekler can köýürlerin şahatlyk şowgunyň artmagyna sebäp bolýar. Diýlen Näetmeli? Jylygy goý bermeli ýa diýen köpek dagy bermeli?
ya. Yine onların arasına kıyıtı görür. Yakıvan halkımıza ve Türkmenistan vatanımıza, Türkmenistan'ın hormatlı prezidentine, Türkmenistan'ın yararlı güçlerin belirli serkerde başına ve pağı olacakluğuna davarali kadem eder. Bağışlı köpet dağım, esker katam bardır, mukaddesler, men hükman yengmeli. Anlıca metrler galli, uşhanat yine de birleşimlerine hayalleşler, Allah'ına dönücü olup uşhanat gelmeyi başlaya. Bugün aydan yeterler, yine bizim uşhanat diyen acayip bir de bu toy gününler, göz yenlemlerini görkünde başardı. Koy şeyle bir dövlüm tarih, güneşli diyarımızda artık da kıyımını elbette yahvanileşler. Önemli Türk motorlarını gösterip geçtiriyor. Acayip bedevlerimiz bizim her bir toy bayramlarının hakiki bedevi. Şeyle bedevler geçtiriyor. Berekellado. İhlas edenin billeri ya. Sağ ol. Kutlu olsun. Armağan köpet dağıyla aydı. Men zulağı öňüre koy verip durun. Bolhurmu damısı. Men algırlaçım. Jigerim, sırdaşım. Köpet dağım. Meni bağışla. Envercan, Batır, köpet dağın hakiki esir. Batır, hakiki vatan söýüjigi deken. At Türkmenin uçor ganatıdır oğlum. Mehriban arkadağımızın belleyişi yali at marattır. Gayret et oğlum. Batırcan, an gel oğlum. Ay söyleme. Hani gel oğlum. Kutlayan oğlum, kesimden kemal tap. Berekella oğlum. Hani yörün yükler onunla, bayraklarımızı alalım. Yörün gidelim, bayramımızı alalım. Yörün. Yörün bakalım. Hani yörün, yörün. Qyzym, Howaje. kitap okap otyrmaň. Howa. Balam, sen yüzüň sarykla näme bolýar saňa? Ýok eçe gowunyň edirle. Şu okap oturan hekayam gaty gyzykly eken. Halis wakaň içine girip gidäýipdir. Bolýar qyzym. Maňa siziň salyk ýüzüňiz görmeli etmesinne Allahjan. Qyzym, kakaň ýene bir sora diýdi. O gudaçlyga gelýänlere qyzymyz razymyka? Ýa-da Ece, hä balam? kakamam, senem, Gülşat kimiden guwanjymyz ahyry. Siz näme isleseňiz şolan bar Ece. Çünki siz bizi ýalňyş ýola urukdurmarsyňyz. Şoň üçinem kakam aýdaýyn. Siz razy bolsaňyz, menem razy. Wah. Orta balam. Dur! Sağa! Topar! Dönelim! Yoldaş Falkonik, yönetim maksatı Topar'ın şahsi düzümü sizin buyruğunuz boyunca nidama durduruluyor. Hataat veriyor Kapitan Amanov. Salam yoldaş askerler. Salam yoldaş Falkonik. Erkin. Erkin. Eskere Özmuradov. Men. Atardan çık. Bar. Yoldaş askerler. Hemmemiz bilýär. Eskere Özmuradov wagtlaýyn atly gulluga geçirdik. Eskere Özmuradov ol ýerde de özüniň gaýdusuzlygy, erjerligi, ugur tapıcılığı bilen harbulluğu dowam etdi. Galy berse de atly gulluğumyza ul üstünlükler getirdi. Üstünlük watan goragçylaryny buýsandyrýar, gowandyrýar. Biz seni kazanın ýeňişiň bilen gutlaýar. Sağ olun yoldaş polkovnik. Berekella askerler. Eskere Özmuradov. Men. Nizama geçin. Bar. Yoldaş mayor.
Eskerlerin üstünde ulan Kutluyan. Yoldaş mayor. Toporunuz bilen gün tertibine göre hareket ediverin. Topar gönelin. Erkin. Erkin. Berekella Esker Olmuradov. Sen bu üstünlükler kazanmak bile bizim anamız doğru ödedin. Yigitler, ertir merkez serkerdeler öyünne toy davarı geçirilýär. Şol davara bizim aýratyn maksatly toparmyzdan hökman gatnaşmaly. Muň bolsa aýratyn sebäbi bar. Oň sebäbini ertir görersiňiz. Harbiy bölümüň serkertesiniň buyrugy Türkmenistanyň gorumluk kuwatyny puwtandyrmak, söwüşiň taýýarlygyny ýokarlandyrmak maksady bilen geçirilen meýdan okuw türelişini tapawutlanyp, şahsy görevli görkezden aşağıdaky ad-adlaryň harby gulukçylary syýlagamaly. Kiçi serjant Harwatyn akmaly. Garaşsyz bakmy tarap watanmyza, näsirban halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentina, Türkmenistan ýararly güýçläriniň belen terkerde başlygyna gulluk edýär. Topar, gönelin. Erkin. Kiçi serjant Olmuradov. Men. Öňüzden gyssaly hat geldi. Okan öwreniň maňa habar berin. Gorkudyň meni kaka. Salam oglum Batyr. Saga man gulluk etip ýörmüň. Oglum boşluk. Agaňa da täze jaý berildi. Bidedir şolara barýar. Senin bu habar bilen begenlere aýyrlydyk. Ýene de bir hoş habar biziň maşgalamyza garaşsylyk bayramçylygy münasibetli geçiriljek bayramçylyk dawratyny hormatly myhman hökümine gatnaşmak üçin çakylyk geldi. Inni hoş habar bolsa, ejeň dowam eder. Olum sen üçin begenç habar bolar diýip umyd edýär. Ejezat. Körpe godym Batyrjan. Saga man gulluk etip ýörmüň. Berden begen ýandyr, boýson ýandyr. Ene kalbynyň perdendine söýgüsi egsilmezdir. Oglum meňe taňa aýtjak habarym. Sen radyçylyk bermeň bilen biz kakan gullukdaşynyň gaýdyna godaşlyk etdik. Onun son kakanyň hanyny näçe gündür gelilligimiziň suratyny oglumyza ugrat diýip halis günüme goýmady. Belki gelilligimiz seňem göwnüňe ýarar diýip umyd edýär. Bukçada bolsa surat bardyr.
Mehriban ýaşlar, bu sizin durmuşyňyzda şatlykly, dawaraly, ýatdan çykmajak günleriňi ýeri. Çünki siz bugün Mehriban prezidentimiziň saýasyna afuda, awadan ýurdumyzda bilelikdäki durmuşy ilkinji gadam basýarsyňyz. Mehriban ýaşlar, sizi täze gören maşgalaňyz bilen mutlaýaryn. Janyňyz sag bolsun, agzy bir basly ýaşaň. Mehriban prezidentimiziň eglan eden bir karar döwletiniň bagtýarlyk döwrüniň agzy bir, awraýly, görelen maşgasy bolmagyny size arzu edip, şu nikah şahadatnamasyny size bolşurmaga söz edim. Türkmenistan, edildi ya, şan şuhradır dünya.